Mende bir häsiýet var, elimden gelýän işleri hiç il hasap, zat, soraman şeýle edip goýberýän. Plança baha kesem okda. Onuň käbir ýagdaýlarda käbir adamlar maňa şol işleri borçludur öýdüp pikir edýärler. Onuň sawalla ýok, nämereýinem ýok, gidýärler däre. Onuň mene muňa gynanýan köp ýerde. Onuň bir dostum var, olam hemişe ýanymda bolan soň duýýar da şu zatlary. Onuň duýýardanym diýe näme üçin gynanýan? Gynanjak bolsaň etme diýe. Menem ay balyk bilmese halyk biler diýende. Yo onuň dogry diýe. Ýöne şu diýen sözüň ulanmaly ýeri bar, ulanmaly ýeri bar diýe. Sen bir zady bek bilýär, zähmediň öz haky bardyr diýe. Her zähmediň öz haky bar diýe. Onuň menem ay bolýar, elimizden gelýän zat edeýin, bereýin diýip edýän ýany. Onuň ýzyna bir plan haýyr gelsin diýip edemok diýän bolyn, onu näme gynanýan diýe. Onuň garaşyp çekeleşip indi bu dostum diýänim hiç il biziň ulgamymyzda da däl medeniýet sungat hiç il oňa degişli ýok, ýa durmuşy. Bu zatlardan habarym ýok, gyzyklanan ogam. Onuň sen nidi innikle şunýal hereket etjek bolsaň diýdi, maňa aýt diýdi. Onuň men sen nidi synaga saljak diýdi. Men saňa diýdi şu balyk bilmese halyk biler diýen sözüň käbir ýerde ulanmaly, käbir ýerde ulanmaly däldigini men saňa suwd ederim diýdi. Menem bolýar diýdim. Kakrasam bir ýaş aýdymçylaryň biri haýyş etdi. Agam diýdi, sen nidi men ýaş aýdymçy diýdi, senem diýdi şu industriýa düşünýän diýdi. Ýa-ni internet tehnologiýalary da düşünýän diýdi. Bir kömek et maňa, reklam et, şu zatlamy goýup ber, platformalara goýup ber, gaýrat edip YouTube'a goýup ber diýdi. Menem bolýar diýdim. Inni birdenim ýadyma düşdi, ýanky dostum ýadyma düşdi, ýanyna bardym da ene şeýle ýagdaý diýdim. Ýöne sen düşüneň ok diýdim. Biziň ulgamyda diýdim, bolýan. Düşünmesem diýdi, sen nidi şoňa diýdi, iň aňyr baş derejede kömek et diýdi. Ýöne diýdi, baha kesme diýdi. Bolýar diýdim. Indi men munum allymdanym, muň aýdymyny platformalara goýup berdim. Güýçli kanallaryň, YouTube kanallaryň birine haýyş edip baryp oňa goýup berdim, oňa üstüne de oňa reklam etdirdim. Garaz muň ýanky görülen sany artdy. Indi baran ýerine sen edip bir belli bir ýere barandyň öýdendir da öz ýanynyň. Indi men synagda gezip ýörnämmat. Men çeken biledimem ýanky ýaşaýdym ça düşdi de. Onuň dostum ýene diýdi, ýene haýyş eder o saňa diýdi, bunýalyk ýere baran bolsa diýdi. Diýişi ýalagym hakykatdan ol ýene geldi dänim. Ýene de aýdymlam, ýene bir şekilde aýdym çykardym diýdi, şunu diýdi, ýene edip ber, goýup ber diýdi. Menem bolýar diýdim. Indi ýanky dostum ýanyna bardym, şeý diýdim. Inni diýdi, sen şoňa haýyş etme, adam etmedänim bir pesrek bir ýerde goý şonu diýdi. Indi şoň aňyrkyň sen saňa bolan garaýşyny bilersiň diýdi. Ay bolýar diýip menem pesrek kanallaryň birine goýdum. Ýankyjaň edýär. Agam o kanala goýmadyňlaý diýär. Menem tapawdy näme diýdim. Ýanky internet ulgamyna algoritm diýip bir zat bar diýdim. Eger sen adyň ýazsalar, sen adyň çykýar diýdim. Şu klibi ýazsalar çykýar diýdim. Olam ýoklaý onýaly bolsa diýdi, o kanala bolsa goýjak bolsaň gerek gelläý diýdi. Ay bor diýdim. Ayırdım, pozdum. Onu ýanky dostumyň ýanyna bardym. Bolyn, gördüňmi diýdi. Eýem diýdi, senden öwürlük başlat diýdi. Menem diýdim, ay öz zady diýdim, istese maňa goýdurar, istese oňa goýdurar. Onuň ýok diýdi, seredädir diýdi. Ol
yine dolanyp geler ýygyna diýdi, sen garaş diýdi. Menem bolýa diýdim. Hakyky diýişi ýaly hakykatdanam ýene dolanyp geldi. Debe o kanalla hiç ýeli on garaşan öňkü ýaly hasaby çykmady da. Geldi, ýene agam edip berýär da öňkü ýaly. Indi dostum bana diýdi-de, her zadyň, her zähmediň öz hasaby bardyr diýdi. Menim şo diýeni ýatladım danym. O kanala bolýa diýdim, ýöne şunu ýalak bahasy bardyr diýdim. Onuň agam öňe beýle däldi, näme üçin beýle boldy diýsem, jigim diýdim, men egzamine girdim. Biledimem, sen çykdyň diýdim. Menem ýykyldım diýdim ol egzaminden. Indi şoň üçin diýdim, zähmediň haky bardyr diýdim. Bor diýip işleş başlady ol. Dowamy gitdi ýöne, indi şondan bäri men özümde balyk bilmese halyk biler diýen sözi başga ýerde ulanýan, zähmediň haky bardyr diýen jümläni başga ýerde ulanýan.